Dost oglan aýtýar, o obada şo gün Mawlud hany bardy diýýär. Osam diýýär, o nänem aýtdy diýýär, kimiň toýy bi, kimiň äkerduny, kimiň jady bu diýip aýtýar. Men näne beýle dä, äkerduny nä, jady dä. O şu Mawlud hany, onda bu aýdylýan zat näme diýip diýýär. Şu suratynda bar ahym, şular şu gün kun, şu haram zady şu bir jelese diniň gapdalyndan getirip-de bar ahym, milletiň horduna berip, şu halal bilen haramy bile üýşürip, şon jelese dinini tutmaklyga halal. Pygamber Hudaý aleýhissalatu wessalamyň jelesini tutup-da, Şopar Marahym sen ony öwmeklik, adamlara märife etmeklige halal. Oň gapdalyndan haram zatlary getirip-de, milletiň horduna berip-de, şondan sogap hantaba bolmaklyk musulman dogan şu bir ulakan bir günäkärçilik. Inälekem göze, ahun aga şol ýaňky Erfanabadyň öz saýtynyň, öz hüjresiniň Goýýan sazy musykysyny goýup ber, ta basşaky musulman doganlar diýmesinler ki ha Amanullah hun özünden aýtýanmyka diýip. Goýup ber şo bölegi. Aýa şi sazy musygy ke ussady muhterem Hajy Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana sen şi zatlaň başlygy bolup ýarsyň. Türkmen sährada seň hüjräň şi sazy musygyň ulamalaň jeleseleriniň gapdalyna goýmaklyga siziň hüjräňiz şi zatlara başlyk bolupda başgaky türkmen sährada umumy suratynda şi rawaç tapyp barýa aýa Sen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözüni eşitmediňmi? Ki şonda hadysda gelýär, Istima'ul melahi ma'siýetun, şuparym sazy, awazy, şuparym bihut zatlary eşitmeklik günäkärçilik, wel julusu aleýha fiskun, şo jeleseleri ki şonda aýdym, saz, söhbet gurýarlar, sazy, musigy gurýarlar, gyjak, dutar gurýarlar, gitar gurýarlar, şo zat, şo jelesede oturmaklyk, Inälikim Pygamber Hudaý sallam wel julusu aleýha fiskun diýipdir. Şu küllem malahym nauzubilla pasykçylyk, ulakam bir günäkärçilik diýipdir. We telezzedu biha kufrun nauzubilla. Şol sazy musigydan lezzet alyp-da bar oturmaklyk nauzubilla külen küfr diýipdir nauzubilla. Ussady muhterem aýa sen şi hadyslary görmeýärsiňmi ki şu sazy musigy ke set derset haram zat Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi mübarek sözünde gelýär, Men geldim şu zatlary nabut etmeden üçin geldim diýýär. Siz bu günki gün gelip muny bename din şu suratynda muny gelip nauzbillah rawaç bermekligiňiz Ustadym muhterem sen munyňyz gaty bir günäkärçilik. Hatda Reddul Muhtarda gelýär we başga biziň kän fykhy kitaplarymyzda gelýär. Ki sawtul malahi, istima'u sawtul malahi kederbi kasabin o bir tüýdük çalynar. Şu tüýtüň de bar ahim awazyna, sesine gulak asyp durmaklyk. We nahwi şonuň manandynda haramyn li kawlihi aleýhissalatu wessalam, Pygamber Hudaý salam şu ýaňky okaýan hadysime görä şu zatlary eşidip-de barahym durmaklyk küllen haram, fel wajibu kullul wajib, gerekli, eý ýejtenime keý la ýesma, her bir adam alada etmeli şu zatlary eşitmesinlige, o näme diýip yzynda getirýär, ennehu aleýhissalatu wessalam adhala, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir ýerden geçip barýarka bir tüýdük çalypdyr, şonda iki gulagy iki barmagyny Iki gulagyna salyp, daşaňrak-daşaňrak gidende, Eşdilýämi? Eşdilýär ýa Resulallah! Eşdilýämi? Eşdilýär ýa Resulallah! Eşdilýämi? Eşdilenak diýende iki gulagyndan barmagyny çykardy. Pygamber Hudaý salam wagty iki bir däne tüýdük çalnanda, şu forum iki gulagyna iki barmagyny sokýan bolsa, Bu gün ussady muhterem seniň hüjräň bu forum sazo musigo şu forum deňňür-düňňür äkerdun jadan şuň hiç bir parhy ýok ussady muhterem aýa şeýle bir zady siz jamada rawaç bermekligiň o-da benamy mowludhany aýa şu sogap bolup başararmy aýa şu nauzubilla Men şuň adyna näme dakmalydygyny bilemok. Ussady muhterem, siz bir at dakyň şuňa. Şu forum sazy musigyny Mowludhanynyň manahym jelle serine aýtdyrmaklyk aýa şu nauzubilla ulakan milleti haram zady halal diýip-de barahym şu dogrusyny düşündirmek däl musulman dogan. O-da nä forum bilýäňmi? Gelip ulamalaň egin başynda. Pygambaryň sakgaly bilen, pygambaryň sellesi bilen, pygambaryň donuna meňzeş zady geýip, o-da nirede? Lap Allatagalaň öz öýünde. Rahatjak, bename dine diýanat gelip darahym şu zatlary milletiň horduna bermeklik musulman dogan, aýa şeýle bir iş etmeklik sogap bolup başararmy ýa günä bolup başararmy? Osam näme, iki kepleseler näme diýerler? Mowlud hanyň näme aýby bar? Baba, Hanefi mezhepde Mowlud hany diýip, sen şo gün bir gün Pygamber aleyhisselamyň bolan güni diýip, sen bir jelise dini tutjak bolsaň, ki şonda surud okuyulsyn, şonda Pygamber Hudaý sen wasp aýdylsyn, şonda şoňa meňzeş zatlar aýdylsyn, munda hiç bir irat ýok. Emma ol bir Mowlud hanyňky şu günki gün Türkmen sährada şu musulman doganlarymyz rawaç berip berip ýa musulman dogan şu ters set derset Kurana-da ters, hadysa-da ters we Hanefi mezhebiň ulamalaryň düzüp goýan kitaplaryna ters musulman dogan.